Bir wagtda bir alimlaň birine inne fulanen şetemek ol falani sana sevdi sen izinden şeýle kepledi diýip habar beripdirler da. Faqala ma wajada şeytanu beriden gayrek, şeytan oylamana, şeytan iýilsetmäne senden başga adam tapmadım dipdir. Falani sana sevdi diýip gelip habar berýän, şeytan iýilsetmäne, iýilçilik etmäne senden başga adam ýok etdim şeytan. Ne etdirip ýöň dipdir. Falani sana sevdi, sen ýerinden kepledi, bir diýse de gelip şonu habar bermäň özü ýüregi agyrtmak eziyet da. Beters az Huda we meyazar kes, rehe restegari heminestu bes. Hudaýdan gorkup hiç bir adama eziyet berme, restegarlyk ýol, gününmek ýol, saadet ýol şudur, başga zadyň ezine gezip berme dipdir. Şahalka eziyetin yetmeýän bolsa, olokon haýry ýetirip ýördiň da. يهديني نور الإيمان سرى فيني وبذكرك يا رب